Urmattуу Kırgız jurtu, elibizdiň başynda uşunday apat düşüp turganda men karya gatary, akyn gatary sizlerge iki sabırımda okup bergim gelet. Jeňiş sabırdan giyin, tagdyr bizdi koldoşunça koldop jatat. Tagdyr bizdi kordoşunça kordop jatat. Atyň öçkür garatymow eldi gaptap, artdy gysyp jaşoga zordop jatat. İldeti var uçurga da könüş gerek. İşenimdi Kudayga beriş gerek. Paygambardın aytkanın eske salam, sabır kılsaň artynan jeňiş gelet. Paygambardın aytkanın eske salsak, sabır kılsak artynan jeňiş gelet. Bozortpogun peşeneňdi jıldysyn, boşoň bolba kagylaýyn kırgysym. Muna oşul islerge gaýrylarym artdy gysyp, artdy bekem gysyp, muna oşol apatdan aman-esen ötüp ketelik. Oşol prezidentimiz baş bolup üýden çykpagla da atat, muna barys üýde oturabys. Hudaý taala oşol jaman garatymow bizden aýlanyp jolobay ötüp geçsin. Oşo garatymowa tuşkandarga Hudaý taala güç kuwat bersin. Oşo garatymow menen görüşüp jatkan bizden bir borlarga da Allah taala güç kuwat bersin. Şaharybızdy gaýtaryp turgan azamatlarga, çegarada turgan azamatlarga da Allah taala güç kuwat bersin. Jakşylykdy jas menen goşa birge tosalyp bar bolgula, aman bolgula Kırgız halkym.